Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşigimizin mehriban tamaşaçylary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Türkmenistan aviakompaniyasy Russiya Federatsiýasynyň iki şäherine, ýagny Moskwa we Tatarstanyň Kazan şäherlerine adaty ýigderli gatnawlary ýola goýdy. Bu barada aviakompaniýasynyň Russiya Federatsiýasynyň resmi wekilliginiň saýtynda bellenip geçilýär. Mehriban tamaşaçylarymyz, Aşgabat Kazan Türkmenavat uğru boyunca Türkmenistan aviakompaniyası tarafından Russiya Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazan şäherine gatnawlar 1 iyundan ýola goýuldy. 1 iyuldan gatnawlaryň sany artdyryldy. Gatnaw tertibi: Çarşembe günleri Aşgabatdan Kazana 14:55-de uçýar, Kazana 16:30-da barýar. Ivina Kazandan 18:30-da uçup Türkmenavat şäherine 23:30-da goýanýar. Ýekşenbe günleri Aşgabatdan Kazana 20:30-da uçýar, 22:05-de Kazana barýar. Kazandan 23:35-de uçýar, Türkmenawatda 04:45-de goýanýar. Aşgabat Moskwa Türkmenmaşy Türkmenistan aviakompaniyasy tarapyndan Russiya Federatsiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine hem hepdede iki gatnaw amala aşyrlar. Gatnaw tertibi: Sişenbe güni Aşgabatdan Moskwa 19:25-de uçýar we Moskwa 21:15-de barýar. Moskwadan 22:45-de uçýar we Türkmenmaşy şäherine 04:15-de goýanýar. Penşembe güni Aşgabatdan Moskwa 07:35-de uçýar we Moskwa 09:25-de barýar. Moskwadan 10:55-de uçýar we Türkmenmaşy şäherine 16:25-de goýanýar. Mehriban muşdaklarymyz, Kazan we Moskwa şäherlerindäki uçar gatnawlaryň wagty Russiýanyň wagty bilenler. Biletleri almak üçin şu salgylar bilen habarlaşyp bilersiňiz. Türkmenistan aviakompaniýasynyň Russiya Federatsiýasyndaky baş wekilligi, salgy Russiya Federatsiýasy Sankt-Peterburg şäheri. Mehriban ýaşlar, eger-de araňyzda daşary ýurtda bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onlar resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutup biljekdiňiz we ýatladyk geçýär. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onu İstanbul şäherinde ýerleşen Atavatan danışmanlyk şereketiniň hyzmatyndan peýdalanyp bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyny iýerlemege dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.